Dostlar, hemmäňiň ýerdeniňiz haýyrly bolsun. Bizem haçan turanmyz ýa-ni ottat ýapdyk. Soň şu an naharet otur. Bulam buhanka çöregimiz. Evet, barkaýyn. O döwlet bugün menüde näme? Qowrulan soğan, pomidor, kartoşka, su guýduk, batyrma etdik. Közde bişen barlak görüň bunu. Tuğrama. Tağam näle boldy? Tagamy, Gowa meňde ýa. tagamy gaptal oňşymyzdakylar tagamna da edip geljek, da görjek dediler. Olar ama kömelek tapdyrlar, sony ip berler. Çaýymyzam taýýar bolup gelýär. Sonýaly, onda biz garnymyzy doýuraly. Sen açykladyňmy berdi? Karnımıza yatak. Ýetata solýanda. Ata oynamaz. Dogry aýdýan. Aç aýy tam etmedýän da. Ağzay oynanok. Doyurmalı. Baranna, istemde açyk bolsun bilen. Hemmäňize Ukrainanyň Varohto diýen ýerinden salam. Ene bugunam öýümizde biriniň öýüniň howlusynda gurdyk çadyrymyzy. Garoç düýün ýaramça bärsi ýaramçadan 30-35 kilometr uzaklykda. Awtobus garaşdyk, biram düýün 7-nji gün bolan soň bazar gün bolan soň kän awtobuslar zatlar ýokdy. Soň biraz görüň bolýan. Buram berdi. Hän goýatdyň. Sin dobroy ranak. Bitedi bäla oturdyň ana. Atelere näme goýdy. Yan turanımız yani. Soň düýün awtobuslar bolmadan soň bizem otostop çekerlidik. Her ýyla ýaşadyk oýan. Durdy. Ayçakamy. Aýtsak. Durdy, 3 tane kellerim biraz adra, piyanra näme. Varohta gidýän diýip onu howa diýdi. Münnük bidem. Gidip bar menem internetten karta açsak bolýan bolyn internet çeken ok. Ýöne bir zatlar da ýani ýalňyş gidýänini zatdym, duýdum. Gidip bar eň sonunda şu taý Varohta diýip düşürýär gitdiler. Soň internet açsak bolýan işän ok. O wagtçy. Soň birinden ýaşaýjylaň birinden soradyp bolýan bäri Varohta däl, Varohta o aňyrda 20 kilometr aňyrda biram gaty tertdi bärdiler. Geçip gelen ýolumyzdan ýerine Tatarov denýär. Ondan soň beýle gitmeli. Tatarov şaharyndan 2 bölňäne biri. Satrın o başyna ödüp bu başyna gelmeli. Hawa, ýerine gidip beýleki, hani çepden gitmeli. Tatarow'a baryp 2 ýol hem sağa hem çepe öwrülýär, bir de çepden gitmelkeni, bir sağa gidipdir. Aýşe edip aňyrdan awtobusda adam ýok, awtostop çekjek bolup ay saat bara fikri çella garaşdyk. Ýa-ni bir uly awtobus gelýän eken, awtostop tutdyk. Olam durdy. Aslında bizi mowut aljak bolupdyr. Bizem näçe diýip soram bolýar, satamdyk gana. Olam 25 grivne dedi kişi başı. Aýşe berdik. Borla gitsek bolýar. Tatarow'a geldik. Tatarow'dan soň aňyrda Astanovkada garaş oturanlar bar eken, aňyrdan 10 grivne getirýän eken bärik. Aýşe edip gaýtdyk. Mowut geljek bolduk ýani 32 kişi baş 35 grivne geldi. Soň bärdi hem gelemizde hem bärdi akşamdy. Soň şu tarapda zat bar eken, derýa bar eken, aňyrda ýuwunlyk zat soň nirde garaldy tipinde garanqydan soň kän bilmän galmanlydyk. Bärde zat ýaşaýjydan birine sorarlydyk, howluňyzda galyp barmy diýip bolan. Soň geldik, şowla geldik. Bir gyjas girip gitdi, oň ýerine düşüp geldik. Soň bärden soradyk, daýda. Olam mesele ýok diýdi. Diýdim, gurdyk çadyrymyzy. Şunýalyk öýlerim ullu kanjaken gaty
şey görüyor mu? Yukarıda bir şey görüyor mu? O yukarıda. Oo. Kıs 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 kıs. O dinge pişik olup yatıyor o. Doğru pişker hil. Düğün bir ağaçta pişik var onu kucak var. Taş para çadırın içine alyadım olan birazcık tüy dökken eken. Tüy dökleyen eken yok ama. Buna ne öyüm. Nerede berdi bilen devletin öyüm. Devletin yürümene gitti. Katı var adat. Dayda katı ovaken. Ulan düğüne var abi. Öğrençmen yürüdü. Ama öğrençti. Lan kovma gel. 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 Kovma ne kovma. Gel gel. Gel. Akala. Dişler metin. Ona taraf. Keyfin yerine sen ha. Görüyor musun? Ne öyle? Kovma da. Kovma. Kovma. Hı? Hı? Gel. Pişecekler vardı. Pişik nerede ka? Kıs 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 kıs. Mertem şeyle o. Katı o yap bir aşırılık enne. Düğün soramızda bir günlük dip sorduk. Erti reçellip sorduk. Erti girden içenne. Ennem birazcık yüz verse, ilgirse dağıtsa sonra alyas. Erti yerden içelli. Qalta qormu dese ya. Erti yerden bizim biledimiz var keyfi. Poyda medil. Şu anırdan geçsen eken. Söyle. Atı gidetim mene ne var. Yen bärinin kovatı zade o durmuşda. Edil arkamdan tokoy. Görüyor musun? Şöyle arka tokoy. Hangi tarafları? Kara sonyalık. Onunla biz yuğunarla edeli. Enne bärden yumurtam qovurup beraydı. Biz payışta çek kolyat. 100 verildi, 200 soruldular. Olar diýmedinler bana. Garat gazykly. Gowy. Şu wada sela gowy diýä. Düýün bir kösenlik ýa olam. Düýün kösenniň nähili näme diýýäm? O derek. Teňe birinji awtostopuň olle. O derek bir ova bot petdik. Awa. O gördük o da adamlar var gatty sahada. Bunlar bizi görüp nemeli inestransa görüp bara utanýarlar. O berdiğini görüp da utanyp öýüne girip aynasından jyklap sahada bir gyza gaçlay. Gorkdular öýden ya gorkdular ya utandylar bizden. Sanýalap baranlar sahada awlaşyp durarsyň. Gitmeň.